Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 17 oktyabr 2025-nji ýyl. Biraz aramda wagt düşüpdir, çykyş etmände. Ýöne oňa türli sebäpleri bar. Şoň üçin başlarsyň. Esasy mesele yurtdaşlar şol dünýäde bolup geçen wakalardan başlaýlyň. Ýöne bir tarapdan Ýewropa Birleşigi hem-de NATO ýararlygy. Beýleki tarapdan Hytaý, Orsiýet, ýa-ni bir demirgazyk Koreýa, Eýran. Ýene bular beýlek şomal garşy bolup durlar. Ortada ikodyň arasyna galan Ukraina halky. We bulara da hemmejigini häzir ştaýda kazylyk etjek bolýan ýa özüm kazy edip görkezýän Amerikan Birleşen Ştatlary takyry Amerikanyň prezidenti Donald Trump bolupdyr. Mesele näme-de ýurtdaş? Mesele şuňky derwäs mesele diýip hasap edilýände Ukraina Amerikanyň harby ýaragyny mätäs bolupdyr. Bu nähil harby ýarag? O bizim öňkü görýän urşumyzdaky ýa bilýän zadymyzdaky awtomat ýa bir ýakyn aralyga atýan toplar ýa beýleki zatlar däl, uzak aralyga atýan modern raketalar. Şolaryň içinde de iň güýçlisi, iň bir derege ýararlysy ýa Orsiýada amana getirip biljegi Tomahawk adly raketalar. Olur 2000 kilometrede, 3000 kilometrede uçup bilýärler. Demek Orsiýadyň tiýlaky, ýeňsedäki nefte bazalarynyň ýa harby bölümleriniň oka tutup biljek Ukraina tarapy. Eger de şol Tomahawk adly raketalar Amerika tarapyndan Ukraina berilse. Ýöne Ukrainada däl, Trumpyň tapan hokkasy, men indi şu ýaragy Tomahawk satýan. Muhtemelen Ýewropa Birleşigine satýan ýa NATO ýararlygyny. Bularym alyp şol ýaragy öz erki bilen Ukraina tapşyrmaly. Ondan Orsiýetde näme pretendiýa bar bolsa, näme garşylyk bar bolsa, onu olar Trump'a däl, Amerika däl, Ýewropa bildirmeli ýa-da NATO ýararlygy. Ene şeýdip iki arada Trump özüni söwdegar edip görkezýär. Hem bulara ýarag satyp pul aljak, ondan ol ýaraglar nire ullansaňyz siz özüňiz jogap bermeli. Bir ýerden hem özü hiç bir näme uçmagyň akkuşy ýalatip görkezmek söýleýär. Ene şolar ýaly çalışyryny ýagdaýda menim garaşdym, bir hepde an göreli bir zatlar bolarmy diýip. Ýogsa dün Vladimir Zelenskiy, ýani Ukrainanyň prezidenti Amerika tarap ýoly rowany bolmaly. Belki ýem şuň barandyr. Şo baranna şo taýda Trump bilen şol Tomahawk raketalary barada şertnama baglaşmaly, alaşa gelmeli. Muňa şo näýle önem bilen näle umyt bilen gatkan döwletler ýa milletler garaşdy. Şu sapar Trump'a öz sözüne durardy. Ýöne olam bolmadygyny ene dün habar berdiler. Trump eýem şu iki arada Zelenskiy barmaka Putin bilen janlaşyp şo bilen görleşipdir. Soňam özü ýazan zadyny ýa aýdan zadyny diýäni ýa dile getirýäni. Men Putin bilen görleşdim, biz bir şolar ýaly alaşy geläýmegimiz mümkin. Önam bar diýen ýaly edip özüni görkezýär. Binädip düşünmeli bu zatlara yurtdaşlar. Onu näme üçin Zelenskiy Amerika barya eger şol ýarag berilmejek bolsa ýa o görgülin ýene mirgezek ýüzüni darap maskara edip ýygyny uratjak bolýarlarmy? Gara oýun kan ýeňsede tutyň aňyrsan edilýän oýunlar kan ýöne şu oýunlardan enne Ukraina halkyna ýa milletine näme kömek bor, bunu önem bilen plan zatyp aýtmak mümkinçiligi ýok. Ýöne ýeke bir zat bar, Ýewropa Birleşigi bir köwlükde karar kabul etdiler.
Şol Birleşik giren ähli döwletler 16sy dolu Ukrainanyň arkasyndan şuňa näme kömek gerek bolsa harby taýdanam, maddi material taýdanam elin gönlün kömegimiz etmekçi edersip öz aralaryny ılalaşyp geldiler. Hemmeti de 16 döwlet. Galan näme boljak entek belliden. Ýöne indi Ýewropa Birleşigi, NATO ýararlygy gün geçdikçe Amerikadan daşlaşýar diýip aýtsak ýalňyşmasak gerek. Sebäp bir näçe 9 ay bolup onuň içine girdi Trump'ın häkimet başyna geleligi. Başda beren wadatyny men şu uruşy 24 sagatyň içinde tamamlarnydy. 9 ay geçdi. Şuna çelinte tamamlanan zat yok. Bir aýdýan zady Trump'ın her hepde aýyny Ukraina tarapyndan şunça müň adam öldü, Orsiýa tarapyndan şunça müň adam öldü. Men şolara gynanýan, uruşy saklamaly, bar gurrumy şundan ibaret, ýöne şol saklamak üçin belli bir derejede hereket etmeli de. Ýöne hereket ýok gynansa mene göremek dogrusyny aýtsam, başy ynam millerýän ýa bir tama edýän, umyd edýän adamlarym, döwletlerim, ýolbaşçylarym bardyr elbetde. Ýöne ene şuň kugun, ene 5-nji gün Niderlandkin barmadygym bolsa ýene bir 2 sagatdan bary Amerika onuň netijesini bilen oturýar. Ýa ýene de Putin'a 2 hepde ýa ýarym ay, 1 ay, 50 gün wagt bereli oňa çelli ılalaşyga gelerdi. Oňa çelli Ukrainanyň halkyny deňärden gyryp butorjak, gece güni bombalap durlar. Diňe harbalarda gynançly ýeri we Orsiýet diňe şu mahal esasan şu grajdan obyektlerini ýa ýaşaýyş jaýlaryny ýa grajdan strukturalaryny bombalýar. Ondan şol Ukrainanyň öňüňiz gysda. Ýokuşum güni ýanky ysykly, ýylysy goýmak üçin şol elektr stansiýalary ýa şolar ýalymalar bombalapdy. Oňa jogap edip Ukraina tarapy ozurdyňa şoluň neft bazalaryny bombalanmalysa indi bilaňam şol ýylady sistemasynyň bombalajagy bendiýär. Bularda Ukrainalarda dron bar, ullanmagy. Ştaýda bir zat bellep geçmeli ýurtdaşlar. Orsiýadan gorkýan meselesi Ukraina tarapynyň egerde şol Tomahawk ýaraglary, ýa raketalary Ukraina berilse, Ukraina şeýle diýip atlandy. Hapy atom ýaragyny döretmäge ýa işläp çykarmagy okyply. Hapy atom ýaragy diýmek näme ýa bomba, näme anlady? Ol bir ýa 2 ýa 5 ýa 10 sanagyny gildiň ýagdaýda ýerin astyny başga bir ýerde her ýerden bir bölegini ýynap satyp şonu bir raket edip düşmanyň üstüne uğradylýan bomba hapy bomba diýilýär. Arasa bomba bolana ene bilýär, ene şu Ukrainada meselem ýadro ýaragy bar, olar şonu öndürýär. Ol näçe öndürýär, haçan öndürýär, ol öz işleri ýöne şolarda dünýäde ikrar edilen ýanky ýaragy, atom ýaragy şol döwletde bar. Demek Ukraina atom ýaragly döwlet diýip hasap edildi. Emma şu maha olarda ýarag ýokdy atomly. Sebäp onuň emma ýaraglaryny, ýadro ýaraglaryny ol 1994-nji ýylda Budapest memorandum diýip Amerika, Angliýa, Orsiýet üçüsi Ukrainanyň elinden aldylar hem ýaragyny, ýadro ýaragyny, atomly ýaragyny Orsiýada geçirdiler. Indi şol Orsiýada şol alınan ýarag bilen haýbat atdy. Ukrainanyň üstüne de bütün Ýewropanyň üstüne. Gerek bolsa Amerikada haýbat atdy. Bizde ýadro ýaragy bar, atomly bomba bar, gerek bolsa şu gyzyl knopkany basar bol dünýä döňdürler diýip. Ha bolýar, an basýan bolsa bassyn, bize 3 ýyl ýarym garaşyp otur. Oldyň emmi adam gorkuzmak üçin oýnalýan oýun. Putin'e de can gerekdir, töwregine akilere de. Ondan
Olun emmesi yapçası Xitay bilen İran ya aýdyly Demirgazy Koreýa jan gerekler Putin knopkan bassa olaram asmana uçup gitjekdi. Ýadro ýaragy bolsa, uruşy bolsa atomly bombadan aman aljak adam ýok. Bu ediýän bolsa etsin ýöne dünýä inni iki bölüni dip men näçe gede gaýtalap aýdyp otyryn size ýurtdaşlar inni qara güýçler bir tarapda, ak güýçler başga tarapda. Inni bir sivilizasiýa bir ösen döwründe adam şekilli ýaşajak milletler, döwletler bir tarapda ýok, ýene de şol orta asyr durmuşyna öz halklaryny iteklep, özler şah boljak, sultan boljak, padşah boljak, çar boljak, firavon boljak döwletler başga bir tarapda. Ene şolan haýdysy ýeňer wagt görkezler. Ene şol bombany näme diýme raketany bermekden Trump korkýarmy, çekinýärmi? Ya Orsiýet düýbünden şol kabul eden. Näme üçin? Şol raketa ýanky ýaderni zaryat diýilýär, şol ýanky atomly bombaň ýemesini dakyp uçurup bolýar. Orsiýet tarap. Ene ondan şol emma ýadro ýaragy bolýar ýanky tamagaf. Orsiýet şondan gorkýar. Olar bilýär Ukraina halkynyň şu ýaragy ýasama okyp durdy. Adalatyň hatyratine bellap geçmeli bir zat şol SSR döwründe ýasalan harby ýaraglar bar. Atomly bombalar, strategik ýanky ýaraglar, strategik aviasiýa şu atomly bombany götürip ol stratosferadan uçup bilýän samolyotlar şu mahal Orsiýetde de şol köpüsini 90 götürümden owragyny ýasan inženerler, ýa alimler, ýa fizikler milleti Ukraina. Ene şeýle hakykat. Onun üçin olar özleri belki ölüp gidenen bardyr, o eserikler berýän ganimet wagtym geçdi. Ýöne olan okuwçylary bar, olan çağalary bar, olan goýup giden ýazgylary bar, çyzgylary bar. Şoň esasynda Ukraina gerek bolsa bir ýyl aňyrgysy 2 ýylyň içinde doly ýadro ýaragly döwlete urulyp bilýär. Ýöne şoňa may berenat Orsiýa şu gece güni depesinden goýup otyr, ähli şol Iranyň alan şahyatlaryny bu ýanky Demirgazy Koreýadan getirenler ýaraglaryny Xitay näme kömek edýär, ýer astynyň ýa suw astynyň, saman astynyň suw goýup. Şolaryň hemmesini Orsiýa ene yarag edip Ukraina halkynyň depesinden döküp durýar, goýup dur, ýa ýagdyryp dur. Şoň üçin dünýädäki ýagdaý gün geçdikçe çylşyrymlaşyp barýar. Inni Ýewropa Birleşigi ýa NATO ýaralygyny giren döwletler aýtdy. Biz Orsiýada bir gaýtawul berer. Eger inni ýene de bizim howa giňişligimiz bolýan bolsa öz samolyotlaryny uçurup provokasiýa edip ýa öz gämilerini neutral suwa salyp getirip bizim serhetlerimiň ýakasyny ullanýan bolsa ýa haýbat atsalar, onda biz onu şolar duran ýerine urup ýykarsy ýa da gark edersi diýip aýtdylar. Ondan diýmek şo birinji samolyota urulyp ýykylýany çelli ýa da birinji gark edilýän gäme çelli parahatçylyk bar. Bolanyň ondan Orsiýadan özüne bahana tapjak. Ana bizim beýguna samolyotymyz ýa gämemiz NATO ýaraly urup ýykdy. Indi bilen bilen üstüne çözükdi. Ene bulara bahana. Sebäp ikinji jahan uruşy ýurtdaşlar bilmeýän bolsaň bir ilçiniň öldürilmegi bilen ene dünýäde ene ikinji jahan uruşy tutaşdy. Oňa da gör 50 milliony golay adam öldü. Ene bir adamyň janyny kast edilip öldürileni üçin dünýäde uruş turup 50 million adamyň ene ömrü kesildi. O näçe ýurtlar, şäherler tekirlerini düzlenli, ýumrully o barada görünem ýok. Ana innem şu ýagdaýa gelip durdy. Gaty çylşyrymly bärde o plan zatdyp o bolar ýa bolmaz diýip o ýa da Allah tapşyryp bu işleri çözüp bolmaýar diňe diplomatiýaň üstü bilen hem de şol Orsiýady mezur etmekliň üstü bilen
parahatçılığı dikeldik bolar. Başçası yok. O arada da hani bilermellen köp saydı otur. İrde işte biz inni orsiyet bilen dikleşmeli. Ya ha olur öz goşunny akadar şol 91-nji ýylyň serheden eşelli Ukrainadan çıkarılır. Ýoksa onu orsiyet bilen uruşmaly bor. Bizim üstümizde çocuk bolup dur ýa provokasiýa edip berdi. Şular ýaly pikirleri ana aýan açyk aýdy oturlar Ýewropa döwletleriniň liderleri. Ana şeýle ýagdaýlar ýurtdaşlar dünýäde bolup geçen siýasat şeýlere şoň içinde alyp terediýas bolup bizim döwletimiz nirde? On pozisiýasy nämeden ibaret? Eger bir ýerde ýa-ni türk döwletleriň bileşigi barmy, ýygnanşygy barmy, ýa şo taýda olar özara goranmak barada, bilelikde goranmak barada özara pikir alýan ýerine Türkmen tarapy baranak. Şol ýene-de bir tarapdan sırtına girgen ýaly. O näme bir taraplygy? Kimden bir tarapdan? Erti üstüne owan sanaky ýa-ni kellesi felleler çolsa sen kimden hara isleje? Kimden kömek etje? Hiç kim. Zaten bilen işine gatışmasan, bilen o ýa-ni yararlanşygyny goşandygyny goşmasan, Özbegistan, hana Kazakistan, dron goşullaryny döredip berer ýurtdaşlar. Men öňkü harby hökmen näde? Biz orta asyrda garlyk. Şeýle. Şol aýdel meselem şol awtomatly uruşulýan döwürde biz Türkmenistan gözüňe getirsek, biz şo taýda elimiz daş paltaly ýa ay paltaly ylgap beren o ýarym ýalanaş millet jüngüledi. Şonu gözüňe getirin, biz häzirki zamany edir şeýle. Şumahar gelmesin, bolmasın ýöne üstümize ýagy dökülse, ýurdy, watany, halky gorajak goşun ýok biz. Bir döwürden mälim zatlar aýdyp gelin ýa, 20 ýyl boldy. Bizde harby doktrina ýok. Bizde uruşy gören, ýa uruşy bilýän, ýa uruşy öwrenýän harby serkerdeler ýok. Ol gün nogdypmy, gün batdypmy, Goranmak minister et koyun. Onun o hocalyk institutunu gutarıp gelen. Ol buğdayım, paxtanım nädip ekmelsin bilmeýän adam nädip bir harby doktrinadan baş çykarjak. Ýok da bizde. O bar o paratdan geçirýän bir batalyon alaja, mulaja aýaklaryny tarpyrladyp duran gurjak ýaly eşik geýdirilen, eskerler. Şolaň üstüne beşlan dron gelse biren biri galmaýar. Ol 10 san motosikl görke diýerler, aýyny bizim goşulmady. O sen motosiklin näme bu 20-nji asyryň strategiýasynda? Hiç da. Ana Ukrainadaky uruş görkezip dur. Döwür inni adam ömür bilen däl, el bilen däl, adamyň aňy bilen uruş ýöredilýär, ýeňiş gazanylýar. Ana Ukrainler tüweleme özlerini çıkırıp başladır. Dürlü tipdaki dronları. Inni ura deyip toplayan adam yok olan üstüne. Depesine seyredip ılgıyalar. Depemizden drone gelemesini. Hani bizler drone koşulur Türkmenle. Hani korunuz. Hiç dat yok. Inni beydiğime yurdum. Hani kim alsa şol altını orta taşlandığından da diye. Bizim toprağımızın aşağına olsa 52 trilyon dolar yatı. Yani ona da göz gızdıryan devletler, milletler, yani mafya toparlarımı, kurumalarımı, yengseden siyaset yönetiyenlerimi, maşeniklen dürlü sortu var. Bizim devletimizin, yurdumuzun baylığı, hani kim alsa şol alsın, bana değmesen böyle yatıp oturdular, oturtmaya dikme, garantkalardan var. Bizde garanti yok, konstitüsiýan garanti diýilýän diýip ýa kepili. Bizde garantky bar, şol kapsum edilen ýemede bakçalarda goýulýar, şo oşgumur gelip çokçalamasyn gawy garpydy diýip. Garantky. Şo ataloglar iki tane garantky bilen diňe deme gelip gidip duran diýir jeset. Bularda ne söz var, ne lebiz var, ne akyl var, ne akylla gulagasyan bularda
Gulluk var. Ya. Ne? Şoň üçin Türkmenistan şu mahal kim alsa elinne. Bularym gaçyp gitmä taýýar, atalogyň sebäp iýjegini iýdi aljagyny anlylar. Olu krediýa bir ähli tohum tiýjimi çykardyk. Odalar Ýewropa çykarýardy. Indi gorkýarlar Ýewropadan indi iýdine gaýtarjaklar ýa suud etjekler şo taýda. Amerikada çykaryp başlady. Türkmenistanyň şo taýda ağlaw ýoly bilen ýa bir kanun ýoly bilen baran adamlar galanym çykararlar. Onun için olur ene şu mahal soňky 4-5 ýylyň içinde torj edip mesken tutunýan ýa mekan tutunýan ýeri ene Arap Emiratlary, Dubai ene şolar ýaly ýerde. Ýöne olurum ýerde işte şo bir kanun äkidilen baýlyk üçin şol adamlardan jogap soraman bar ýa-da şol adamlary iýdini ogurluk eden ýurduny ýani Türkmenistana tawsyrmaly bar. Ýurt häzir ütköşüklik bolup täze Türkmenistan gurulanyny parlamentin kararı bilen ýurdun premier ministri şonu talap eder Interpol'un üstü bilen. Olaňam gitjek ýeri ýok. Ýöne bu zatlaryň hemmejigi wagt talap edýär. Halkymyzdan indi maňa gelýän habarlara görä çekip sıdardan geçti. Şu mahal bir üýşüp duran gowru samany otul çöp çakdyň hemmejigi tutuşup gitjek. Indi şol uçsuna garaşyp otymel. Şu mahal bir ýerde uçsun dörese galanyn Guwa aýagy üstüne galjak halkyn. Ondan şo taýda hawas döremezligi üçin şo taýda alynarlynky her bir adam o geçen 34 ýylly bilen aralmaly adam adala. Bulara kaseden janyna-my, maşgalatyna-my kaseden o jenayetkarlar bar, egni pagolly, pagonsuz hökümetde o taýda, bu taýda işler. Şulan hemmejigini damagyny tersine sarar Türkmen köçe çykandan soň. Ýöne derece soňa ýetmäkä, biz şol orluklary döredin, hakimiyeti yerli, hakimiyeti yerini öýlerinde geçirin, täze saýlawlar geçip, täze hökümet ýa hakimiyet saýlanýança, siz şo taýda ýanky parahatçylygy iýmitalalygy öpçün etmeli. Yo onsudan bar ol öpçün etmek, serheti goramak, ýurdu goramak, onu adam adal, olur kim nahili adamlar ya goramalar men onu aýdyp oturmaýyn bärde. Bar ýöne birazdan durmuşsun, günnelik durmuşdy. Şu saýlawlary mesalar terde geçirmek üçin bize yerine hereket edýän orluklar ýa düzümler ýa goramalar gerek. Şolar bolmasa onu halk nämesin? Şu günkü iýip otururlara ene halk özi olaryň çäresini görür. Ýöne şulan günäliň oduny beýgünä de ýanar diýilen bir söz bar türkmende. Ondan bula biz bir şuňal halk men bilýän ozal urşa gatnaşan adam ýa tarihden ýaşuldymyzyň aýdanyny bilýän. Bir elini gany bulandan soň türkmen aňsat öýüne girme ta ahmyryny çykarýança. Ine şu zat bize gerek gel. Belli bir derejedäki jenayetkarlar elbet onu kanunan cezalandyryr. Onu adamların bize yetirmänem cezasyny berer bir toparny. Ýöne şunu köpçüliklerin gyrgynçylygy getirmeklik gerek däl diýip aýtjak bolýan. Şol öňüni almak üçin bizim oğurluklarymız derbi aýtsa. Şunu bilip goýun. Ol atasy günäkär bolsa on aýdyl bir masalan on aýaly ýa çağalaryň günäsi nämeden ibaret? Olur hökümet işini işlenir. Diýmek, olaň janyny kastetmek bolmaýar. Emma şu mahal gözganyň olan janyýat duran türkmen köçe çykandan soň şular sylarmy ýa sylamazmy? Onuň ola diýjek halkda da tutaryk bar da diýmek. Hani bizim çağalymyz ne güne sarly şolar, özüninkini pülpülletip ýaşamak üçin. Näme üçin olar eldet çekmeli ýa jebir çekmeliler ondan biz näme jogap bereli? Haýdyn. Olar bolsa şol hiç açan iýdine garanjaklaman, öňünde näme garaşýanyny görmän, bir günüm hoş günüm diýip tapy bölerini şol halkyň elinden gaňryp alyp öz hortumuna urup otyrlar. 34 ýyl bar. Yani olaňym köpüsine iýeni nesip eden hökümet bular mal bakanyal semredýärde soň elinden hemlerini alyp özüne ana odan nepeden ýa başga bir ýerden çykarýar.
Ine bizim halkımızın tragediyası şu taýda inni dünyadaky şu bolup duran zatlary görüp hökmen bir topgunyň turjagy görnüpdi. Şol sany merkeze a diýdi. O taýdaky şol beş döwletiň hemmejiginiň ýol başlasy oturtma. Näme diýýärdi? Ýol başy diýip dilmen barama ýöne olan hemmejigi şolar ýaly Kremlden bellenen o satlyklar. Birisinem şol men halk gollady, men halka daýanýan, men Kremlden gorkamak, Putin'den diýip bir çykyş etsinmi? Gaýraty bar bolsa. Ine men öz başlyk döwletiň halkyň saýlan öz başlyk prezidenti biz öz başlyk siýasatymyzy ýöredýär, biz öz ýolumyz, öz güzeranyny hiç kim işine de gatnaşanda bizim işimizde hiç kim durmuşymyzda gatnaşmasyn. Ine men şu taýda konstitusiýa garantiýa kepil hökmüne durnup bir adyny ýekese çykdymy 34 ýyl ýok. Ya bulan hemmesi Kremlden bellenen oturtma serdarlar. Onun için dürlü senaryo tayyar bolmaly. Bize en bahbitlesi diýýär halkymyza geleceğimiz üçin şu mahal Ukrainadaky uruş, Ukraina halkynyň peýdasyna çözülse, diýmek awtomatik şertde soňra şol ýelgin, şol düzgün, şol tertip bizim döwletlerimizde gelir. Merkezi döwletlerine. Bir tarapdan Ukraina, ikinci tarapdan bizim 30 ýyldan gowrak gurrun edilýärdi. Dürli forumlarda, dürli terde, dürli döwletlerde ya dürli ýol başçylaryň ağzyndan çykkan sözler var. Ine bizne ýanky türk döwletleri ya milletler birikmeli Turana. 6-7 döwletiň ady tutulýar. Ýöne şolun hiç birisinde de şuň menki olsun real demokrati ýok. O merkezi demokrati diýilen ýok. Ene bizim şol hemmemizin bir ýüze tutup duran döwletimiz var ýanky. Bize göreli bolmaly ya bolsun ya bar diýip duranmy diýip Türkiýe Respublikasy. Ol hem o beýleki ýanky diktatorlary edýäniň boluna dinnem üçin öz halkyna erdiýet berýän, görgü, jebir, jepa çekdirýän aýdyp bilenler. Näme üçin Türkiýe Türkmenistanyň garajdalaryny ozal wiza ýok, sen wizaly gelmeli, aňa kılan haýyşyny kanagatlandyr. Sen ene iki döwlet bir millet diýýärdiňiz. O näme üçin bir milleti sen indi gyrad saçlayan hökmen sen wizaly gelmeli. Şoň aňyrsyny näme ýatany Türkiýanyň döwlet ýolbaşçylary görenäpmi? Ya bilenäpmi? Aňyrsy bilen bilýärler. Diýmek, olary halkdan şol diktator has ýakyn. Diktatordan her türlü ýol bilen Türkmenistanyň baýlygyny arzanmy, mugutmy çykaryp bilýärler. Halkdan näme alsyn? Halkyň eline goluna kızınjyryndan maşyp alary zat ýok. Türkleri işläp bererleri, indi bolýa demokratik döwlet sen, indi bular seni işläp berýär Türkiýede. Hany bulara pensiýony garantiýa barmy? Kepil barmy şol adamlar garranyňa tapdanýan Türk hökümeti şolary 5 saý tölermi? Ýok, ýok, ýene mergelek ýok. Onsoň bir 20-nji asyryň gulçylygy dälle näme? Hany aýdym. Bu gulçylyk dälle eýse näme? Onsoň şu terzde olar üýşürip aýyna biz baýdagyny döretdik, bu ustagyny kabul etdik diýenler halklar şonu gollaýarmy? Ýok. Halklaryň Turan birligi diýen olar düýbünden başga da ol halkyň depesinde oturan adamdan görýän zady. Ine hakyky birleşip, ine şuň şu özüni ýol başçy diýip, ýanky Kremliň oturdylary var ya öz döwletlerini nähilem bolsa bir ýoldan gelip şu kürsüden ýapyşyp oturarlar. Bir gyra çekilen güni, ine şonda hakyky hereket ya bileleşik başlanır. Ýöne şoň boljagyny menne dogry ynanmar. Bizde başga ýol ýok birleşmekden başga.
Biz indi türkü dilletler kökümüz bir, dilimiz bir, dinimizden bir dip aýdaýl. Men milyonlarça, milyardlarça ynanýan adamy dini dil ýetiremek ýöne şonu, şol dini ullanýan haramzadalar bar. Ine men şolar üçin aýdýan hemme zady. Diliniň ujuny dini sena getirip ýeňseden hem şeytanyň işine edip otururlar bar. Hakyky şeytanlar. Ondan ola bilen bizim ýolumuz bir bolup bilermi? Ya dinimiz ýok elbetde. Ine şolar ýaly çatyrykda dur şu türkmen halky. Bilýärler öňümizde ýagtylyk diňe öz hereketimiz bilen boljagyny amal ediljek. Ýöne şonu başga bir esirmen bir garada durup şolar ýurdu alandan soň onuň meniň baraýerine ýa meniň goşulaýerine diýip ýanky türkmeniň kümsük häsiýeti bar diýip aýdýar. Ine köpüsi şoňa garaşyp oturýar. Başla. Ine şeýle ýurtdaşlar. Şoň üçin ýurduň içindäki ýagdaý çekip sydardan has beter. Maňa bu näse habar gelipdi. Men muň haýsy bir aýdaýyn. Onun üçin şu mahal bizde yetişip oturan ýaşlarymyz bar. Gurju mejlisi, Milli Halat Komiteti, ýurduň içindäki şu günnelik bolup duran meseleleri, kynçylyklary, jenaýatlary şolar öz dili bilen, öz görüşi bilen, öz bilişi bilen, öz düşünşi bilen aýdyp dursa has netijeli boljak. Sebäp ol adamyň her biri Türkmenistanyň dürli künjünden, dürli welaýatynyň, dürli etrabyndan ýygnanan ýigitler gyýy gelirler. Indi ertesi gün ýurda baranyna ýurdu dolandyrmaly şolar, bizler. Şu ýaşlar dolandyrmaly. Şoň üçin goý şu ýurduň içindäki günnelik problemany görmek, bilmek, çözgüden tapmak ine şolaň boýnuna düşýär. Halkyň öňüne çykyp düşünürseler öz pozisiýasyny. Şonam edip oturýarlar. Ine meni begenlerýän zat şol. Şoň üçin men günne nasy öňküýär çykysam edemek, sebäp ýaşlara ýol bermeli. Goý olar sizin halkyň öňüne çykyp öz düşünjesini beýan etsinler. Öz öňde görýän täze Türkmenistan beýan etsinler. Düşünürseler. Sizin baha berin. Şol adamlaryň aýdýany durmuşda orun tapyp bilermi, bilmezmi? Tapsa nähil bor? Şol adamlar biz gollamalymy ýa gollamaly dälmi? Belki erte bir bilen parlamente gidecektir, deputatly dalaş etjekdir. Ýene bir hökümetde işlejekdir. O biz niýasyň ýa-da Gurban bolan edişýärne men şunu goýdum, belledim, 6 aýdan soň aýyrdym, işini başaranak diýip. O zatlaryny bolma. Şoň üçin şu mahallan görün adamlaryň diýýän sözüni, edýän hereketini, gözüňi tutýan maksadyny, akylyny, paýgasyny ýurtdaşlar siz baha bermeli. Ene şoň üçin o seýregrägim çykyş edýän bolsak başlarsyňyz, ýöne ýol ýaşlanky. Gerek gerine hökmen aýdarsam, öz sözümi diýersem, ýaşul maslahatyny berer. Ondan gaçan adam ýok. Ýöne şu mahal şu dünýädäki bolup geçen wakalar ahyr soň bir çeti gelip, taýagyň bir uju gelip degişýär, gelip bizim Türkmenistanda degişli boljak ýa degijek. Şoň üçin şu zatlary men size dünýä meşhurny bolup geçen wakalar bilen tanış edelim. Soňra ertesi gün özümizde işleşmäge, ýaşaşmagy, ýa-da sowdan satyk näme gatnaşyk etmäge gerek bolan döwletleri şuun kuunun görür ýaly, biler ýaly terzide düşündirmek üçin aýdyp otyň. Biz erte Türkmenistan kim bilen gatnaşyk etmeli, haýsy döwletler bilen, haýsy milletler bilen. Şuun meselem şu Ukraina halky söwüşip uruşup otyrdy. Öz garaşdyrlygy üçin, territorial bütewligi üçin. Şonu biz özümizde nusrat edýärmiz. Eger biz öz watanymyzy, öz ýurdumyzy goramasak, goramajak bolsak, onda ol ýurt ýok, watanam ýok. Her bir döwletde, bir ýurtda sergezan ýa sepil bolup öňe öler gidersiňiz. Ýa gölüp gidip otyr. Ana gördü. Ýaşyl bar ana Türkiýede. Kimsizlikle mazarlary ýatyr. Näme olur? Halkyň oglugy ýerlermi? Ana ola bardy, ala dediýär döwlet ýa hökümet. Ýok. Diýmek garanyňyzym şo günne. Şoň üçin men şu taýda uzaga gitmäň tamamlaýyn ýurtdaşlar. Eger bir oňun habar bolsa, Trump näme diýär şuň göreli. Ondan bolmasa, ama netijesini size ýetirer bir hepde.
Sağ olun, sağ oturun, hemmäňiziň öňünde saglyk yurtdaşlar.